Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň geçen sanyny geçen asyryň 30-njy ýyllaryna çenli 350 000 töweregi adamyň türkmen topragyndan Owganystany bosup çykmagynyň aňyrsyna ýatan käbir sebäpler, olaryň soňky ykbaly, duçar bolan kynçylyklary barada gurrun etdik. Gepleşigimiziň nowatdaky sanyny da şol gurrun döşlükleri dowam edýäris. Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýew Türkmenistanda Sowet häkimetiniň dikeldirmegi bilen geçen asyryň 30-njy ýyllaryna çenli adamlaryň 100 000läp ýurdy terk etmeginiň aňyrsynaky käbir sebäpleri aglap geçdi. Ýazyjynyň nokta nazaryna görä agdalýan köpçülikleriň migrasiýa esasy 4 sebäpden göz baş alýar. Olar şulardyr, ýagny 1917-nji ýylda Rus imperiýasyna bolşewik rewolýusiýasynyň üstün çykmagy bilen döredilen Sowet Soýuzynyň çägini häkimetleriň yerli halkyň däp desturlaryny ýygygalyklyga atlandyryp, täze kimligi sosialist modernizmi, ýagny sosialist döwrewaplygy tabinligyna hiraýetlere ýokurdan diräp mejbur etmegi, emeli döredilen basmaçylyk hereketlerini basyp ýatyrmak uğruna bolşewikleriň baş goşan zorlukly çäreleri 1925-1927-nji ýyllarda Sowet çägini durmuşa geçirilen yer suw reformasy, şeýle-de 1929-1933-nji ýyllar aralygyna geçirilen kollektivizasiýa prosesi. Eýsem bu sanalan sebäplerden ozal Owgan topragyny türkmenler ýokdumy? Bardy. Ýöne olaryň sany 100 000lerçe däldi. Türkmenleriň Owgan topragyna esasy gaçyşy Sowet häkimetleriniň agdalan zabun siýasatyndan soň bolup geçýär. 1984-nji ýylda çap edilen Türkmen Sowet ensiklopediýasynyň 6-njy tomuny Owgan türkmenlerine şeýle jedelli düşündürüş berilýär. Täkik bolmadyk maglumatlara görä Owganystanda ýaşaýan türkmenleriň sany 400 000 adamyň golay bolup, olar Owganystanyň SSR bilen ara çäkdeş bolan Mazary Şerif vilayetiniň günbatarynda Meýmene oblastynda az sanlysy bolsa Badaxşan oblastynda ýaşaýar. Olaryň köpüsi ärsary we aleli taýpalaryna degişli bolup, galanlary Salyr Sary we Teke türkmenleridir. Gadymy wagtlardan bäri Owgan türkmenleri Anthoy, Akça, Balyk, Şibirgan we Meýmene feodal knyazlyklaryna garaşly bolupdyrlar. Owgan türkmenleriniň ýaşan yerleri Abdurrahman Emiriň döwründe, ýagny 1885-1887-nji ýyllarda Rus Owgan ara çäge gutornukly bellenilenden soň Owganystany birikdirilipdir. Şol wagtlardan başlap Owgan türkmenleri diňe bir türkmen feodallarynyň däl eýtem Owgan feodallarynyň hem sütemine tedewar bolupdyrlar. Sowet ensiklopediýasyna görä hamaly Owgan türkmenleri türkmen feodallary we Owgan feodallary diýilýänleriň sütemine tedewar bolupdyrlar. Belki de olar feodallaryň näle bolşewik häkimetleriň süteminden gaçyp Owganystana sygnandyr. Ensiklopediýa irki döwürleriň türkmen baýlaryny feodallar atlandyrýar. Ensiklopediýa Rus Owgan ara çäginiň 1885-1887-nji ýyllarda bellenenligini belleýär. Bu döwürler Rus imperiýasynyň häzirki Türkmenistanyň demirgazyk çäginiň garaşly bolan Xiwa hanlygyny, Günnogor böleginiň garaşly bolan Buhara emirligini tabin etmeginden 15-20 ýyl soňra häzirki Türkmenistanyň günwatar günortasyny we günorta Günnogor basyp almagynyň, ýagny Gany Gökdepesi öşüniň ýanyna Merwe anneks etmeginiň edil ýanyna gawat gelýär. 19-njy asyryň aýaklaryna çenli Merkezi Aziýa sebitlerine we onuň töwereklerine öz täsirini ýetiren Great Game, ýagny beýik oýun atlandyrylan Rus-Britan garşydaşlygy Rus Owgan çäginiň bellenilmeginde de uly rol oýnaýar. Rus Owgan çägi, ýagny häzirki Türkmen Owgan terhediniň kesgitlenilmegi tarihi maglumatlara görä Rus imperiýasynyň Merwe anneks etmeginiň edil ýanyna gawat gelýär. Şol döwürlerde Britan hökümeti resmi pozisiýasyny mälim edip Merweň anneks edilmegine protest bildirse-de, ýurdun premier ministri anneksiýany ikrar edýär. The Times gazetiniň 1884-nji ýylyň 21-nji fevralyna çap edilen sanyna şol wagtky Britan premier ministri William Ewart Gladstone'yň sözleri getirilýär. Onu Gladstone Ak Paşanyň Merwe öz territoriýal hökmüni kabul edenligini aýdýar. Owgan topragyny agalyk ýöredýän Britanlar Rus Owgan çägi barada öz pozisiýalaryny mälim edýärler. Paul Moll gazete neşriniň 1884-nji ýylyň 5-nji martyna çap bolan sanyna Rus Owgan terhedi boýunça Britan hökümetiniň ýokary wezipeli resmisi Sir Charles Dilke çykyş edýär.
Bizim pozisiyamız belli. Oksusun, Amy derýanyň demirgazygy Owganystanyň çägine girmeýär. Ol territoriýalarda Russiýanyň öz eli, öz ýakasy. Ol islese öňü süýşer ýa ýyza çekiler. İslese garnizon gurar, agentlerini göýberer, islese aneksiýa eder, islese gorar. Öz bähwitlerini we tawinligindaky ajylalaryň bähwitlerine görä näme islese, haçan islese şonu eder. Diýip olay diýär. Şonu kagyzy çydyran Serhedin Owgan tarapyna galan türkmenler soňu bilen Serhedin aňyrsyna galýarlar. Ýöne türkmenleriň Owgan topragyna esasy köpçülikleýin migrasiýasy Sowet Soýuzynyň döredilmeginden soň başlaýar. 1917-nji ýylyň oktýabryna häkimiýeti ele geçiren Sowet häkimetleri şol ýylyň noýabr aýyna Rus imperiýasynyň tawinligindaky Türkistan guberniýasynyň adyny Türkistan Awtonom Sowet Respublikasy diýip ýetdirýär. 1917-nji ýylyň dekabr aýyna Sowetiň öňüne barjy musulmanlary Kokon şäherine ýygnanyp öldürniň Türkistan Awtonom Sowet Respublikasyny inkar edýänliklerini, oňa derek Kokand Respublikasynyň döredilýänligi hakynda karar kabul edýärler. Hem de bolşewizmiň siýasatyny doly ýazgarýarlar. Bolşewikler Merkezi Aziýada özlerine garşy döredilen bu hökümeti ýok etmek üçin herekete geçýärler. Munyň netijesinde basmaçylyk hereketi diýilýän döreýär. Ýazyjy Bugaýewiň sözlerine görä bolşewikleriň basmaçylyk atlandyran hereketleri aslynda Merkezi Aziýada grajdanlyk uruşudy. Basmaçylyk hereket diýilýän başlandy. Orta Aziýalylardan Orta Aziýanyň yerli milletleri, bir türkmenler, özbekler, kazaklar, kırgızlar, karagarpaklar däli bir eýhem bolşewizmiň özüniň Sibirden getiren goşullary ýa bolmasa Orta Aziýada ýaşaýan bir paça Rus imperatoryna eden harbi kazamyndan dänen harbilerin karaga diýilýär kırmagyndan başlanýar. Bu başna uly tema diýip Bugaýew aýtdy. Onuň sözlerine görä Merkezi Aziýada bolşewikleriň basmaçylyk hereketi atlandyrýan ýöne aslynda grajdanlyk uruşy bolan gan döküşükli hereketler 1917-nji ýylyň dekabryndan 1933-nji ýylyň aýaklaryna çenli dowam edýär. Munyň netijesinde de köp sanly adam janyny halat etmek üçin Owgan ýa-da Iran terhedine bosup çykýar. Aşgabatly ýazyjy we taryhy öwrenji Murat Bugaýew bu mejbur migrasiýanyň sebäpleri baradaky gurruna şeýle dowam edýär. Orta Aziýa beýleki ýerlerinde de Türkmenistanda da 1925-nji ýylda yer su reformasy geçirilýär. Şol yer su reformasy geçirilende de adamlaryň elinden yerlerini alyp ony saýhanlara paýlamak ýene gaýretmek diýenýärlik kagyz ýüzündäki zatlar bolup geçýär. Ýene şol döwürden başlap onuň yeri suwy elinden alynan guruply hojuluklar özüniň dogan garyndaşy bilen özüniň sözüne kulak asýan adamlar bilen şerhetden aşyp başlaýar diýip Bugaýew düşündirdi. Ýöne geň ýeri suwy ellerinden alynan hojuluklar türkmen topragyndan göçüp Owganystana ilki baranda da ol ýerde öz eýeçiligine yer geçirmäge finanşmaýar. Tersine haçan da bolsa ýyzyma dolanar diýen niýet bilen ýaşaýar. Olaryň aglabasy özüniň Owganystana wagtlaýyn baranygyny ananýar. Şeýlelik bilen ol ýerde ornaşyp bilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň kabulda habarçysy Şamirdan Ulmurady gurrun berýär. Owganystany bosup giren türkmenleriň sözlerine salgylanýar. Bizler ötmäge bosup çykmaga mejbur bolduk diýip gurrun berýärler. Şol bäri Owganystana geldik. Ýöne Owganystana gelibem biz ýyza dolanyp gider, biziň watanymyz azat bolar diýip ýer ýurdum edilmändirler de bärdeken. Owganystana gelibem bir yer alyp zat edip, ony ýerem berilmändir şo döwürlerde. Şo bosgun bolup ýaşapdyrlar ençeme ýyllap, soň ýuwaş-ýuwaşdan şol bärde yerli ýaşaýjylar ornaşyp şöýdip demetdir. Şoň üçin türkmenlerde yer ýurdum Owganystanda kendel az da ýeri. Şo pes ýyzymyza dolanarsa, tawtana gider, öz jaýymyza barar diýip şol dilegde bolupdyrlar. Diýip Murad aýtdy. Onuň Owganystana bosup baran adamlar bilen 20 ýyl töweregi mundan ozal alan reportajlary arhivde bar. Şolaryň hataryny oguldurdy daýda heniz 3 ýaşynda wagty Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Owganystana göçüp gidýär. Onuň gurrunlarynyň çen tutup hasaplasaň olaryň Türkmenistanyň 1920-nji ýyllaryň başlaryna çykyp gaýtdyklary bolýar. Ol başdan geçirmelerini gurrun berýär. Billete aslan geldik. Daýalda kabul etdik. Oturduk. Sağmasa tokay geldik. Diýip olay diýär. Oguldurdy daýda en atalarynyň dogan garyndaşlarynyň Türkmenistanyna galdyran emläklerini ýatlaýar. Kette howullarymyz galdy. Piwen turplar galan. Mehman taamlary galan. Jaýdan saýanyň şekene. Ana galdylar näme? Taqdiri suwsa barardy da.
diýip oguldurdy daýda takdyry ten berýär. Taryhy öwrenji Amamrat Bugaýew türkmenleriň Owganystana eden köpçülikliň göçüşleriniň ýa-da başgaça aýdylaryna gaçyşlarynyň aňyrsyna ýatan beýleki esasy sebäpleriň birini düşündirýär. 29-njy ýyldan başlap halk uruluşy diýilendir adamlaryň boýuna bakýarlar. Şundan başlap adamlar o istlehen çok baý adamlaryna baý kulak diýip ýa bir ýurdanyň başyna doğrudan sürgün etmek başlanýar. Halk uruluşy ýyllaryny öňden şu ýokardan berilýän yürüyte planlar var mesela ortaya plan sağın bağlı kulakçılığı çekildi mi ortaya Türkmenistan'da da hükman sonucu bağlı olaymalı yani gen vakit sosyada vurdu 30. yıllarda Türkmenistan Kompartiyası'nın birinci sekreteri olduğu işlem Yakov Popov şeyle hakaret bilen çıkışıydı 37. yılın sentyabrında bir de bir yılın devamında 29. yılında 2000 adamı kulakçılığı çekmek hakkında yukarıdan plan verildi. Biz bunu artık nazillen derzayet diýip Bugaýew gurrun berdi. 1929-1933 ýyllar aralygyna Sowet Soýuzynyň çägine şol sany Türkmenistanyň kollektivizasiýa prosesi bolup geçýär. Bugaýewiň maglumatlaryna görä bu prosesiň dowamyna da mal mülküni ellerinden aldyran 10 miňlerçe türkmen Owan ýa-da İran serhedine aşyp ýurdu terk edýär. Ýöne Sowet häkimetleri izde galdyran maglumatlaryny kolhozlaşdyrmak çäreleriniň daýhanlaryň öz meýline amala aşyrylandygyny aýdýar. Türkmen Sowet ensiklopediýasy kolhozlary ýagny kollektiv hojalyklar şeýle düşündürüş berýär. Kollektiv hojalyklar SSR-de iri sosialistik owa hojalyk önümçülügini, jemgyýetçilik önümçülük serişdeleri we kollektiv zähmet esasynda bilelikde alyp barmak üçin meýletin birleşen daýhanlaryň kooperativ guramasydyr. Türkmenistanda kolhoz guruluşy 1929-njy we 1933-njy ýyllar aralygynda geçirildi. Bugaýewiň gurrun bermegine görä şol döwürlerde ýurdu terk eden adamlaryň ýyzda galan emlakleri kolhozlaryň haýryna geçirilýär. Kolhoz sözi halkyň aňyna ymykly girip başlaýar. Kolhoz uçguny, kolhozçy sesi, kolhozçy aktivisti ýaly gazet, jurnallar çap edilýär. Kolhozçy meýletin sport jemgyýeti, kolhozçy futbol komandasy ýaly toporlar döredilýär. Ýöne şäherleşmek prosesiniň batlanmagy bilen kolhoz ýa-da kolhozçy sözi ýyl arasyna öz-özüne negativ häsiýeti eýe bolup başlaýar. Kolhozlaşdyrmak prosesiniň başlanmagy bilen halk düşmany uglan edilýänleriň hem sany barha artýar. Kaçan kutular, duran tutular diýär Türkmen. Ben bilemok bu hasanlara nakıllygyny belkem şol 30-njy ýyllara, 20-nji ýyllara ýaganyp döredilýän nakıl bolmagan mümkin. Bir tarihin gaty ganyny faýdasyny garaşdyrmak döwründe 30 ýyl bolup barýar. Şeýman golay bolupmy da gelen oklar. O wagtda ýaşaýan İran'da yaşayan Türkmenler bizim kanunilerimiz olur. Vatanından mal mülkünden zira düşen adamlar. Mümkün kadar olmanına Atababat'ın ruhsuyla Atababat'ın ayağı veren toprağı erkin gelmeye gerek olsa özünün Atababat'ına maşallah bilen yaşamağına şektir etmeli. Kara boyun oluyor. Diýip Bugaýew gurrun berýär. Ýöne bu maglumatlaryň garaşy Türkmenistanyna üstü açylmaýar. Bular barada ýaş nesliniň maglumat mümkinçilikleri juda çäkli bolmagyny galýar. Dünýä türkmenleri gepleşigine beren interwýusyny häzirki wagtda Russiýada bilim alýan türkmen studenti munyň şeýledigini gurrun berýär. Ol howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli öz adynyň efirde paýda geldi diýip tutulmagyny sorady. Mektep programmasynda şu taryh we näme sapaklary bar berýär şonda ben Owgan türkmenlerden tema programmada bardyr öýdemek bar bolsa bir sähel bolsa da ýadyna çöpdi. Ilk şol isser döwründe ýurtlar bir tarap bolup aýrylyp çykyp näme dip şonda Owanyň granysynda galyp şoň ýaly näme bolup galandyr da soň häzirki döwürde de olara Türkmenistanyň raýatlygyny almak kyn. Olaryň gurleşem lewabiline ýakyn bolan soň äsar dilde gepleýärken da şu bolýar gitýär dip. Biz paýda geldiğiniň bu sözleri bilen gepleşigimizi jemleýäris. Hoş wagtyňyz. Näçe ýyllar bolan aýra düşenmeý görülmenmi azyl wetenim seni. Bigane illerde ýörün halymay ahyr barıp